Esselamu aleyküm mehriban adamlar. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Täze ýylda siziň her biriňizde jan saglyk, yrtkal döwlet arzu edýär. Goý täze ýylda arzularyňyz hasyl bolsun. Täze ýylda aşyk ýigitler öz söýen gyýlaryna öýlenip täze maşgalalar döresin. Aşyk ýigit öz söýen gyýyna öýlensin diýemne bir waka ýadyma düşýär. Häzir men size şu wakany gurrun bereýin. O waka ine şeýle başlandy. Kakati, ay kakati, eşitýär meni? Keyvan dinle. Ola diyecek bolýar. Atıp büyüklü meseleler üstüne duracağım ben diye var zaten. Anata, gepli merken badım alyan da seni. Aydıverden hem açık oldum. Hemen biliyake. Ayalımın göğünü deýänler no. Şu göğünü deýmeýine diýmersin sen. Bet keyvanı. Demokratiya çığırda balaydı. Ayçakların bu terim edip ayıp turdum her baştan oldum. Neden Mustafa'ya oturuyorum? Ayıptan Mustafa'nı. Ne oluptur? Ölüme gazhara. Açsak derle göreyim. Şu çağının arada fikri adam edi kakati. Çağılın. Çağılını ne mutluş? He? Yavrulun bir kovuk mi? Altın dedim. Ha çağır şu ağalını uydu bulsa. Çağırıydı. Çağır uydu bulsa. Uygur kakati toğu deyip. Oğlundan bak. Şulavada oğlukta görmese başka yerde görünýän nädir? Bize çağırdı onu. Geç oturuz. Gelin oğlum oturun bir. Bize kaka. Vah Aytyana. Şu traktörümden başka yerinden başka da bilýär mi sen? Oğlunun neçe ýaşyndadygyny bilýär mi? Kiçiň gullukdan geldi. Üýür bermedi. Ýöneň taklyby da müýürümde wady. Ne diyecek buraya? Haýyrsızca oturak barýar. Bilýär misin? Habaryň barmy şondan? Şonu aýtjak boldum men taňa. Bu da atlar alagada bunu beyitmeli, onu eğitmeli denen mesele değer bu. Atı kıyım mesele. Dayı kakati. Oğlunun 30 yaşat diýenimi eşitdiň mi? Sen olary haçan öýürjek? Olay. Alay keyvani. Men näme şunu alagada oğlumu bir metre kep, o bangydan bir traktör bir de kesip alıp kaç getireyim bäri. Kakati. Düşünýän menim. Kıyım mesele bolan taň aýdyp oturýarna. Şu aýtmaly zat bolsa aýdyp, etmeli zat bolsa edip çykdyk. Şu owan gyýlaryň hemmesiniň adyny aýdyp çykdyk. Ýöne ol ogluňa ara dodun çömmerdi otyra hiç kime göwni etden owa. Hava. İnni siz oğlum tapılan var. Siz oğlum den duşrağa. Wah! Aýtýan men.
Sizden emma. Şu zatlaryň hemmesi maňa bir maňadan ýaly. Ay Ece, deyip koyuyor yani bir zatı. İçimiz yanıp var ya, ne deli? Ha olay, biz ne yapalım tutup vuralım mı? Qarraq gitti oğul. Yeri. Öte geçivermen hani. Sizin aydışını deyali. Yaşı gidip parayan oğlun yok be. Kaygısı zanın mağlaya açılır. Şöyle gül yarı gelinem getirer. Ay sen şol oğlum gelin getirence, men sınıftaşlam oğlunu öğren. Maşgalada bolan yankı gurrun gaýgysy da gaty täsir etdi. Elbetde bir zat başga bir zata täsir edip biziň durmuşymyzyň wakalaryny diýär. Gaýgysynyň insiniň yankı tenelje sözi onu öz söýgüne tarap ädim etmäge itergi berdi. Gaýgysy öz başyna bir ustahana çynyp ol şol ýerde öz owadaşlarynyň magnitofonlaryny bejerýärdi. Ol goňşy Gysraýa söýgüsini bildirmäge pursat döretmek isläp öz jigiti altyndan bir bahana bilen Suraýlara baryp oň magnitofonyň bir nurwatyny bildirmäni goparyp alyp gaýtmagy haýyş etdi. Vay, son men utum dip aýtmarsyn gerek. Hey, benim öz jigim zanymyň fırna çaryn. Ýöne hiç kim aýtmalaryn düşündiň mi? Şura öýe geler ýaly, men onu bilen gurrunma. Näme hakda? Gowzatlar hakda. Bildim. Sen sıra süýýä. Sen nerden bilýän? Ecem aýtdy. Sıraý gelnetine gelýänligi. Gaýgysyza tüýüs münasip gaýdydy. Ine şundan soň Suray magnitofonu alyp öz aýagy bilen gaýgysynyň ýanyna gelmeli boldy. Gaýgysyz hem magnitofonu bejermäge söz berip alyp galdy. Ýöne gaýgysyz Suraýyň öz ustahanasyna has köp gatnamagyny isledimi, nämemi, gerekli şaý taplanok bahanasy bilen magnitofonu wagty bilen bejermedi. Näme? İşmi gaýtdy. Ey vay, howe. Altın. Lan sana değdi. Var evde var. Altıncan. Öyde bir ödündün mü? Buralardan hiç kim yok. Ecem durluk enzemler aýtdy. Beýlekiler hem işte. Ustahanağıdın ama kapısı yapıp ayasız bir yerlere gitti mi? Şähere gitdi. Benim magnetofonumdan haber tutayım geldim. Olam sen magnitofonuňa şähere saýajak diýip gitdi da ýaman elbetde ulluydy. Bejermek kıyynlydy. Şeyle mi? Ol ya da anla, son haber tutayarına. Neme mi Altıncan? Ol kaçan geleceğini aýtmady mı? Köprüye öğlenir mi ki? Kim gaýgysy dagamy? Ol kaçan gelir ki? Ay ona aýtmady häzir dur özünden sorak geleýin. Kimin öğrendin? Gaýgysy dagamy özünden. Dur ol, dur. Ağam şähere gitti diýdin mi? Diýdim. Şaýalmaga diýdin mi? Diýdim o, diýdim. Näme diýdi? Salam hayırlısı. Suray, geldin mi? Geldin mi diýip siz maňa däldi. Men size diýmer boldum öýtýän. Şäherä gidipsiňiz. Geldiňizmi sagman? Yok, innigi çık bolup durdum. Yok, gaýgysy. Öňe aklyjak bolmagyň keregi ýok. Bejerilmese bejerilmesin. Getir berik şonu, özüm şäherä gidip bejerdik gelýän. Yok, Suray, men onu bejerdim. Inni bejerjek. Gel kimi şeyle ulaşöyle. Men onu oturup damdara çeni bejermelen bolsa bejerip, elince özüm elimde okşuray. Bolýarmy? Ýokla gaýgysy. Jiňden urasaňam bolýar. Howlukjagam dälle göreýin. Biz işte täze tekrarlaryna taýýarlyk görýär.
Şoňa gerek bolýardy. Gördüňiz Sural. Gürlediňçe bardat bulaşdyryp barýar. Gel o çuburuň sen goýaýalla. Ine şu mantfor elince goşuramda. Ana şonu arkaýynja gürleşäýär. Bolýarmy? Bolýar gaýsy. Ara bejerip iyi berseňe iyi ber. İyi bermeseňe ziýan ýok. Şonsudan aýmaz boldy. Aydın çıktın mı yani? Hayır yok, entene dinlemem. Nesip olsa inni dinleyeceğim. Hanım nasıl ulat da, bedel dinleyeli. Ağam, ben dinleyeydim, sana yaramadım. Koltu memnun akıdıp, o aydıma düşünüyenden geldi dinleyenler. Sen aydıma düşünüyenlerden oldun, benim düşünmeyenlerden oldun mu? O? Niye at var yani? Ben tamam sen kayıklı ağamdan soradın mı? He, gaýygy sagama uzman. Gaýygy sagama men. Gaýygy sagama ra. Şäherge gitdi. Şunu geleceğim elde, erti geleceğim elde. Gelen zamanı soraýar. Gelse soraşta çıgalar. İyilik zat o, iyilik zatı. Beyt ustahana gelen zatdan hersini birimizi götürüp görsek bolmaz, bolmaz. Canan ağam ne ettin ay bunu? Men bunu köp vakt vakitime o. 3-4 saat vakit diyorum. Ondan sonra Canan ağam gayrat ekdayınla. Men şunu eksem. Söylü meselem, uğrunu çözülecek galak kurtuldu. Men zatım yana ettin ay bunu. Ekdiyan odan ekit kov yönü. Sonra da öyle cevap verir. Soğuk olsun ama olur, zararım. Serete. Son gün mene sen oramam. Senem meni. Vah, zanam arkayın ol sen beni görmesen bolýar. Men seni tanamam. Gittim. Yere oturuyorsun. Ha? Yaman bağdın açıp duruyor. Bay o. Senin işin uzunu tık gelsin. Sen şunsun oynadın mı? Ayttım ağam, ayttım ağam. Ayttım ağam. Dur! Akıl kullananla götür! Ağam. Orada bir ayırla ağam. Ben sana adam dilini ayttım! Ay ağam sen ula. Ekitmedin aydayım la o zanam. Ne mi? Ay ömsümüm gelmedi la şu. Kim? Oğlum. Sormasa ben öğrenmeyeyim. Şunu gelmeyenler geçtin. Şunu gelmedik olsa bolmayan. Ay ağam bey değil mi de ağam? O ne emekten? Ne emetti? O. Bir torba akıllı kuruları inmeye öğrenip tavşıracak mı? Işkaftan kaçtılar. Nereden kaçtı? Şimdi şunu dağdan kaçanan olsa kaygısız adam bugünle öğrenip cevap verirsin. Men ayakta diyenim. Sen ekdenden bile bu getirebilmem. Aytacak. Gaýgysızlığımız gelsin, aytacak. Ana, şimdi her kadar yer olaydı. Duracağım. Gel beni. Sen akıllı. Aytmadı. Aytmadın ne diyeyim? Nereden? Bitmeler ettiğinizde. Çıkayım canım. Bilgisini edilen zat yok mu? Dedim şu kıynını otur şu şeyle olan mı? Erteyecek dögülmedik yalaydı yatsayım canım. Böyle aytmasan oluyor. Ondan ben sana dükkanı o zadat vereceğim. Aytmasan oluyor. Ne maktırdı? Ne hem diyeyim ayarıcıyım canım. Böyle aytmasan olmuyor. Bolýar ýa-ni aytmaýyn.
Sağım oraydı. Ana qaygısızlığım aýtmady zaten. Aýtmady ben eşýanydy da. Ne? Kime? Kimse işaret lan? Vay qaygısızlığım var da, kimin varsın? Şu mantafonu şonsa eşýanydy da. Şu mantafonu soragym geldi. Qaygısızlığım düzelen bolsa mantafonu bermän berdi. Köpräk oýa getirjek boldy. Oğlum, gecenin var gelmekle. Ben de bu kanı, o kadar vakit kaçak değilim ha. Zancı gibi, ayıkladan oluyor, zancı gibi. Bak. Ağlanan, ınkalanan, mata. Vah, cilim can, al kayın ol, ağlamarım. Al derzek değilim ha. Çın mı qaray? Çındır. Tırnak gel sana, beyni dağıttır, oyla tap bilmeden. Çındır o. Şimdi bu nedir? Ne ettin şey? Sana kılıp uzayda hava derim. Şehre gitti. Şunu yalan tercihini atıp geldi. Ne dedin? İndi neyime oturdum, yöneden çantıran. Suray, salam komşu. Sizim şehirde görmek var ekenim. Bir dötte cancıyım qowmy görmändirnem. Owa barýadymmy? Hova var ya. Ulağımızdan ha geldi. Ana bizim ulağımız bile değil. Şuna tüyt bollu. Emele Suray, şehre gedilince geliniz mi? Yok, men bärde işleýän. Ha, şeyle mi? Tuwelimi dötte can seneme sewdany urup bilipsiň. Näme aldyň? Ben telefon aldım. Tuwelimi gutly bolsun. Gowmaň tafany meňde. Oo, sağ ol. Wy dötte. Näme birden badyňa çyberdiler? Ay Suray, badın açırda. Ne tanışıydın yana döttü deyip oturdun. Dört boljan. Mene jimi alçak görümsem aýdaýan. Wy ýoksa da tanışdyrmandyryna. Dogan oglanjyklarimden güller. Näme bu hemmeňiz şäherine aýtsaňyzda? Hel ağaňa ma gördüm. Kimi? Haysağı mı? Kaygısız mı? Owa gaýgysyzy. Näme birden ýüzüň gözüň üýtgediler. Bizim düşen avtobusymyza minip gitdi. Owa gaýtyp barýan bolmaly. Yetişmeyenler ne oldu? Uy, näme ýetişmäsiň? Eýilik mi bir özi? Ay, iyilik neymiş dedin? Şu da atlan bağır şu sebep bile. Näme sebäpli? Kim sebäpli? Kaygısız sebepli, ağın sebepli. Şey edip amanet mantafonu kucaklap görmem. O nähil amanatmyşyn goý? Ýa özüň diýmedinmi? Tez alym diýip, özüm alynım diýip. Ine hiç sada düşünýän näler? Ay, düşünüp düşünmedi ya zat yok bay. Aytmalım del bolýyn, senem ýa adam del. Öň soňuny men aýtmasam eşdersiň onu. Aha, dört boljan. Tapaş edip gydykly gurrun. Senet kıyız. Yönü menden eşdenlersin. Vay, bolýala aýdy bersene. Hiç kim aýtmam. Neme Suray? Kaygısı verecek bolyaz. Üýşen, halyşan gıýdym malik. Kim kägidi? Biz tanaýasmy? Doğrusunu aýtsama, men tek gözümim tanamo. Şu ýerden altynjanyň eşdim. Öz owamyzdan. Ocağa gıyız. Eýem ağamy mantafonu bejerdik görmüş. Onsoň? Ağamy mantafonu bejerdi de, en tek taýar däl diýen bolup öýe gatlatyp görmüş. Bu gyýda öýe gelen ne? Sen mantafonuňa şaýalmagy şähere gitjek diýenmiş. Mantafonum öýdejik dur. Abaçada at bolamsoň, men onu bir üýşmelege äkidäýmermi? Amanat bary köpçüliklere äkitmänem diýdim lan. Şo töragam da äkit oglanyň ýanyna ýüzüje bordum diýip halis günüme oýmady. Onsoň senem äkidäýdiň miliň zadyny. Äkitdim, Onsoň? kül uşağa demem, ýygyna getirdim. Ele
Innem egneşik alayın nip yengnan zapulumu mantafon alıp bar ya. Şey diýsene. Aytdım oğlum. Kenan aytdım. Yara oyunu. On sonra aytsak koyacak zatlam yok mu? Ayağım beýle öwretmedin da ha. Şonun gowy täze mantafon alıp geldim. Şoňa begelmese gynana taýok. Hey. O ne diyor? Kayfı değil. Şu mantafon geýsilay. Onu kim aydık diyor size? Ağam sonra anam olyan ay. Şu geçicimiz vakat kimden eşlersin oydu ya? Altın ayttı. Sen şehre neyem çünkü dedin ama ayttı. Halış görün ama ayttı. Halis bilen mi ayttı? Kim bilir? Ay yana ciddet başladı oyun ecem bir iş bilen çağıraydı. Sonku dövrler ecem kalkamı keyifler açılı diyemler. Asıl şol geçiciliğinin oyunu olmalı. Şu mantafon geýse. Öwede gaýdy. Saýmy? Ha? He, näme tawa koydun? O şol näme boldy? Ay yok. Men boljam bolaýdy. Dötte. Ne ettin ay bunu? Ayda hav näme boldy? Ya. O arada burada eşittin mi? Ay yok. Men zat işlemok. Yani o meni katken zat işti. Eşitmelisin ne mi? Artalar eşitler döygen. Mıdırdap durmada aydın näme aytsak bolsam? Yoksa bari hanım filden çıkar ya. Ağam, indi nämesin hakkın var o. Meni ne zat eşitmeyen o. Şu mantafon sen sırayla elimle boğuşulmalı değil mi? Ava, näme boldy? İyilik mi öldü? Ay iyilik mi iyilik değil mi? Onu ödümden eşitleydin o. İndi beni daha zat etmeyen o. Ağam, indi beni kıynama mıydı bu? Ayağım bitmedin o. Suray, Hop. sen bir nätan şoglana soraya? Kim kägýdy? Bilmedim. Öyle seni gatgy tanayan oglana meňde ya. Ay onna geläýdi. Bolýa. Salam. Salam. Wi, gaýgysyz senmi? Sana mani işlep ýörsiň mi? Şükür. He, magnitofonumu getirensiň o. Azara galman jeňden urada diýdim emesam. Hay yok bu. Täze mantfor getirdim. Täze sowgat hükümini kabul et. Täze magnitofon? Sen mantforun bir şay tapdyralım. Onun bejerip elince gowşuran bolýarmy? Senem azara goýaýdym öýdýän. Ýok şaýda gözlep. Ay yok şay deyip, şayın tapdırmayan yere yoktur. Ay aslynda bar zat bolsa tapylarla werin. Ýok zat gözlemegem kynna. Sıra. Sen bir daha da diyecek bolýar.
Düşünmedim-le. Onu men sana dälle sen maňa düşündirmeli bolaymy? Ho bir mahal öňüňde özüm barsamam bermän. Awazlarda şay aljak diýip gideniň eşdenme aýtjak bolýan. Bar onyňam hiç diýsem. Bir benden gyýdyna halaşýan gyýdym diýip ýyly salyp ýörmäge kim hukuk berdi sana? Bahy bu. O zatlar nirden tap ýörsiň aý Suray? Onu maňa aýdanam üç goşuk adam däl, öz jan ýaljak jiň iki gözüme dikanlap çygaýtyp berdi. Hay geçicik diýse. Uy, siz oňa öýde geçem diýäňizmi? Geçilim edip ýörse, geçi diýersiň da Suray. Giň alaýmaly. Dötde diýip dolan tutmandy öýkeler bolmasy näme diýsene? Öýlerinde geçi diýilip ýörke. Bu gepler nere? Döötte nere Suray? Düşünmedim-le. Maňa şu gurrunlaryň hemmesini oturup okudy bilen aýdam şo-da. Döötte aýtdym şu zatlary. Altyny neşdiň okmy sen ony? Uy, altyn aýtmadym näme o zatlary. O çağajyk utananlar da beýle zatlar aýtmaga. Mine özümiň halaşyp ýörenimi, basmam toýmam bolýany döötte handan eşitdim. Haçan eşitdiň? Vay daş etsin. Oğlum şäherden gelýär, aýtyp berdi. Görüli ullukan magnitofonuň aşagynda has-has edip gelýän eken. Sen adyňa alkyş baryna mukabilli. Her näwol halaşýanym diýip tostap tapan gyýdyň mendirini bilen oken. Ýoksa jybyň ýanyna tos masgara bolýardy. Hay döötdeň mar bola. Bu zatlar mundan gelip çykdy. Uy, daş ede bolsun. Sen menden ötünç sorama derek. Heşelle kakýanmy? Wah Suray. Edir şu wagt. Inne şu ýerden sen öýkäň ýazman. Hiç ýerem gitmen. Bu Karamanlyga halis değerlere diýdi. Değerleredim men. Değerleredim. Oňa da sen sebäp. Inni menninle. Haýş edýän. Sözüm bölmäninle. Sawal, elim gözüm dert görmesin. Narxy näçe bolsa aýdarsan. Öýe baramsam jeýlemden urada aýar. Suray. Eger ýüregiňde maňa orun tap bilerini aýtsaň, iş hakyma derep söýgümi jogabyny beräý. Be. İller sana ardançylyk söz diýerler bolýan. Edil beýle däl eken. İýiller diňleseň, men marda başga zatlaram diýendir. Näme? Men eden işimiň hakyny biraz garaşmamam madyr. Bolýar. Meni deýin çağajyklar garaşýanlar. Men iş hakym näme? Jogabyny aýtmadyňa. Hani ýa iş hakyma garaşýan nimedigmi näme? Diýdim. Onu gayrat edin, ussaga. Siz maňa da biraz garaşaýyn da. Garaşar. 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 Oy täze ýylda arzularymyz hasyl bolsun. Täze ýylda aşyk ýigitler öz teýen gyýlaryna öýlenip täze maşgalalar döresin.